Halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Hytaýa amala asyrýan taparynyň çäginde Hytaýyň ýol başçysy Xi Jinping Türkmenistan bilen tebii gaz pudugundaky hyzmatdaşlygy giňeltmäge çagyrdy. Bilermenler Irandaky urus we ýakyn gündogurdaky emele gelen ýagdaýlar sebäpli dören ýalňyz krizisiniň arasynda Aşgabatyň Hytaýyň batysy astynda energiýa teristelerini aktyrmak boýunça diňe Pekinne garasly bolup galmak hupy barada duýdurýarlar. Seýlede Türkmenistanyň günwatar ugru boýunça gysga wagtyň içinde we az çykdyjylar bilen amala aşyryp boljak bähwitli energiýa taslamalaryny ilerledip biljekdigi, emma munyň üçin degisli erkin zerurdygy nykdalýar. Türkmenistanda ýurdun içerki we daşarky siýasatynda henit hem uly täsiri eýe ozalky prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 17 martda Hytaý tarapynyň çakylygy bilen özüniň itaty energiýa hyzmatdaşyna dostlukly tapara geldi. 18 martda Hytaýyň ýol başçysy Xi Jinping Türkmen prezidentiniň kakaty bilen geçiren duşugunda Türkmenistan bilen tebii gaz pudugunda hyzmatdaşlygy giňeltmäge çagyrdy. Bu barada Reuters we Hytaý mediasy habar berdi. Emma Türkmen tarapynyň duşuk baradaky resmi beýanatynda Siňiň anyk bu çagyrysy agzalmady. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 19 martdaky beýanatynda aýdylmagyna görä, Hytaýyň ýol başçysy bilim ulgumynda hyzmatdaşlygy dowam etdirmäge, intellektual iýetçilik we atçylyk ugurlarynda tejribe alysmaga taýýardygyny tasdiklapdyr. Seýlede Hytaýyň owu hojuluk pudugunda hyzmatdaşlygy ilerletmäge gyzyklanma bildiripdir. Hytaý mediasynda Siňiň energiýa teristelerini bagly bolmady hyzmatdaşlygyň çäginde emeli aň sany ykdysadyet boýunça hem hyzmatdaşlygy giňeltmäge çagyrandygy aýdylýar. Türkmenistan energiýa resurslarynyň hususan da gazyň eksport ugurlaryny artdyrmagy maksat edinýär. Geçen ay Uly Berdimuhammedow Amerikadan tapary bilen baglylykda Saudi Arabistanynyň Al Arabiya telekanalyna beren interwýusynda ýurdun esasy maksadynyň dünýäde 4-nji uly gaz gurularynyň teristleriniň eksportyny diversifikasiýa etmekdigini nykdapdy. Seýlede bolsa energiýa babatynda Hytaý onuň esasy müşterisi bolup galýar. Türkmen gazy Hytaýa Merkezi Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň 3 ugry, ýagny A, B we C sahamçalary arkaly iberilýär. 1833 kilometr uzynlygyndaky 3 liniýa Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Hytaý ugry boýunça biri-birine paralel ýagdaýda çekilen gaz geçirji ulgamynyň umumy kuwwaty ýylda 55 milliard kubmetr gaz niýetlenen. Häzirki wagtda 4-nji D sahasynyň gurulşy hem dowam edip, ol Özbegistanyň, Täjikistanyň we Kyrgyzstanyň üstünden geçer we umumy kuwwaty 85 milliard kubmetre çelini ýetirer. Bu aralykda 28 fevralda Amerikanyň we Israýlyň Iran nysanylaryna zarba urup başlamagyndan soň Iran tarapynyň ýakyn gündogur ýurtlaryna sol sanda energiýa infrastrukturasyna jogap zarbalary urmagy seýlede dünýäniň iň iri newit arteriýalarynyň biri bolan Ormuz boğazyny ýapmagy ýurtlaryň energiýa teristleriniň alternativ ugurlaryny gyslanmaç gözlemegine getirdi. Häzirki dören ýalňyç bazaryndaky ýagdaýlarda Hytaýyň hususan da Merkezi Aziýadaky geçirjiler arkaly energiýa üçinçiligini berkitmäge gyzyklanma bildirýändigi bellenilýär. Düýbi Britaniýada ýerleşýän MedThings geňişdarlyk guramasynyň energetika howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts Türkmenistanyň energiýa teristleriniň eksport babatynda diňe Hytaýa bagly bolup galmak howpy barada duýdurýar. With regard to China, it's just almost a question of having all your eggs in one basket. Do you really want that? Hytaý babatyna bu ähli ýumurtkany bir sebedin içine salmak ýaly Siz Türkmenistan hakykatdanam şonu isleýärsiňizmi? Ben size bir mysal getireýin. 2012-13-nji ýyllarda haçan Hytaý gaz geçirjileri ilki özleşdirip başlanyna 2016-njy ýyla çenli Türkmenistanyň Hytaýa 40 milliard kubmetre çenli gaz ýermek barada gurrun edýärdi. Ýöne soňky 5 ýylda meniň pikirimçe ondan uzak wagtdary bu görkezler takmynan 32-33 milliard kubmetr derejesinde doňup galdy. Well, for the last 5 years and I think for longer,
it's been stuck at around 32-33 BCM. Deyip Roberts belledi. Bilermen Pekin'in Aşgabat bilen mümkin enerji ılalasıklarını Rusiyadan gelýän gazy özüne has bähwitli şertlerde sewdalaşmak üçin ulonýan-ýaly bolup görünýändigini aýtdy. In other words, the Chinese seem to be saying we're in a position both to produce gas in Turkmenistan and to buy gas from Turkmenistan. Başgaça sözler bilen aýdylanyna Hytaý tarapy bizde Türkmenistanyny gaz öndürmäge, Türkmenistandan gaz satyn almaga da mümkinçilik bar. Ýöne biz hakykatda sizden importy arttırmak islämizok. Biz muny Russiýadan arttırmak isleýäris. Emma sizi Russiýa bilen has amatly şertnama kazanmak üçin basyş kural hökmüne ulanyp bilers diýen ähengde gurrun edýäne meňzeýär. But we can use you as leverage to get a better deal from Russia. Deyip energiýa bilermeni nykdady. Russiýa soňky wagtlarda Hytaý ugru boýunça tabii gaz eksportlaryny artdyrmagyň üstünde işleýär. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistan 2025-nji ýylyň netijelerine görä Hytaýy gaz bilen üpsün etmekdäki birinjiligini Russiýa berdi. Tas gullugynyň Hytaýyň baş gümrük müdürliginiň maglumatlaryna salgylanyp beren sanlaryna görä Hytaýyň Russiýadan edýän gaz importy geçen ýyl 17,1% artyp 9,41 milyard dollarlyk möçbere ýetdi. Türkmenistandan Hytaýa iberilýän gaz 12,1% azalyp 8,41 milyard dollarlyk boldy. Türkmenistan 2024-nji ýylda Hytaýa 9,57 milyard dollarlyk, Russiýa 8,3 milyard dollarlyk gaz eksport etdi. Sol bir wagtda Türkmenistanyň günorta goňsusundaky urşuň bu ýurda sol sandy swap ılalasıklary etasynda üçüncü taraplara aktarylýan türkmen energiýa eksportyna ýetiren mümkin täsirleri barada maglumat berilmeýär. Robert energiýa bazaryndaky dörän ýagdaýlaryň fonunda, hususan da Ýewropa ýurtlarynyň energiýa üpsünçiligini kadalaşdyrmak ugrundaky tagallalarynyň arasynda Türkmenistanyň günwatara alternativ üpsünçi hökmünde uly rol oýnap biljekdigini belledi. Emma munyň üçin Aşgabatyň 30 ilçemesi dowam etdirýän energiýa eksport ýatynda üýtgetmeleriň gerekdigini belledi. Normally, getting alternative supplies takes years to develop. The one conceivable exception to this is Turkmenistan. Adatça alternativ üpsünçilik uğurlaryny ýola goýmak üçin ýyllar gerek bolýar. Türkmenistany muňa kadadan çykma hökmüne görkezip bolar. Türkmenistanyň ören uly gaz känleri bar. Ýurdun öz içinde hem giň gaz geçirji ulgam bar. Ol aslynda ören köp gazy ýakýar. Ýagny ony amaly peýdalanman otlaýar. Şonuň üçin bu gaz ören gyýyska wagtda Hazar deňzinden geçirilip eýýäm taýýar duran eksport ulgamyna, ýagny Azerbaýjanyň Şahdeňiz gaz känine niýetlenip kurulan günorta gaz geçelgesine goşulyp biler. Meniň pikirimçe şol uğur arkaly ören çalt ýagdaýda takminan 5 milyard kubmetr gaz bermek mümkinçiligi bar. Probably an ability to put in about 5 BCM very quickly through that. Deyip bilermen aýtdy. Robertson Türkmen gazyny Ýewropa aktarmagy göz öňünde tutýan, onlarça ýyl bäri gurrunga edilip gelinýän Transhazar gaz geçirjisini göz öňünde tutup tutmaýandygy sorulanda ol şeýle jogap berdi. Not quite in the conventional sense of a long distance pipeline across the entire 300 kilometers breadth of the Caspian. Bir adat kabul edilen manyna Hazarın üstü bilen 300 kilometrlik giňligini kesip geçýän uzun gaz geçirji däl. Esasy mesele hem şonda muny ören çalt amala aşyryp bolýar. Muny Petronas tarapyndan dolandyrylýan Magtumul känindäki deňiz terminalyny Azerbaýjanyňky goloýdak känler bilen mysal üçin BP tarapyndan dolandyrylýan Azeri Çıraq güneşli neft ýatagy Total Energies tarapyndan dolandyrylýan Abşeron gaz kany bilen birikdirmek arkaly ýerine ýetirip bolar. Munyň üçin
birinji ýagdaýda bary ýol 78 kilometrlik, ikinji ýagdaýda bolsa 100 kilometrden gowrak uzunlukda gaz geçirji gerek bolar. Bular bar bolan infrastruktura iň ýokary derejede dayanýan yerli we ýöneköy çözgütler bolar. Bu Azerbaýjanyň Türkiýe gider. Gazyň bir böleginiň Türkiýede galmagy mümkin. Türkler muny isleýär. Olar import meselesi boýunça türkmenler bilen uzak wagtdan bäri alalaşyp gelýärler. Ýöne häzirçenli türkmenler gazyny Türkiýe, Iranyň üstü bilen iýermek synançyklaryna bil bagladylar. Bir ýakyn geljekde inni mümkin bolmaz. But the Turkmens have so far relied on trying to get gas to Turkey via Iran. Well, that's not going to work in the near future. Türkmenistan we Türkiýe türkmen gazyny Iranyň üstü bilen Türkiýe aktarmak barada geçen ýylyň fevral aýynda sertnama baglaşdy. 1 martda güýje giren sertnama etasynda ýylyň dowamynda 1,13 milliard kubmetr türkmen gazynyň aktarylmagy göz öňünde tutulýardy. Martda Türkiýe gazy importynyň başlanandygyny aýtdy. Geçen ýylyň oktýabrynda Türkmen Gaz döwlet konsernynyň başlygy Maksat Babaýew ýurduň Türkiýe bilen gysga möhletli şertnamanyň bardygyny düşündirip, eger biz möçberler ýa-da bahalar barada ylalasyp bilmesek, başga alyjylarymyz hem bar, bazar şeýle diýip Oil-Capital Reuters agentligine talgalanyp Babaýewiň aýdanlaryny tirledi. Türkmenistanyň we Türkiýanyň resmiýetleri tarapyndan Türkmen gazynyň sowdasyna degişli nähili meseleleriň bardygy resmi derejede anyklaşdyrylmady. Gurbanuly Berdimuhammedow 19 martda çelini dowam eden Xitay taparynyň çäklerinde Xi Jinping'e gadarly atly ahal tekebedewini sowgat berdi. Xitaýyň lideri 12 ýyl mundan ozal özüne gahrman atly atyň hem sowgat berilendigini ýatlatdy.